Assalamu alaykum hormatly izleyijiler. Şu gün 2026-njy ýylyň 15-nji marty hepdeniň ýekşenbe günü hoş geldiňiz. Demokratik Opozisiýa platformasynyň kanallarına. Şu günkü biziň bilen gepleşikde ine Muhammed Döýeci, Demokratik Güýçleriň Koordinasiýon Sentrynyň ýolbaşçysy Muhammed Döýeci gatnaşýar. Muhammed abi, hoş geldiňiz. Salamu alaykum. Hoş gördük. Salam. Salam burada. Salam vatandaşlar. Assalamu alaykum. Ýene görýärek. Ine şu gün biziň temamyz Mar vilayetinde esasen Mar şäherde adamlar ýa-ki pristoyka diýilýär, gatdalla boşluğun kiçik bir kümeler jaýlar, ine şonu ýykypýarlar hökümet vilayetler. Biz onu dogruya ýaman diýemiz, ýöne bir zat ýykjak bolsaň, onuň bir dogry tarapy bar. Şonuň üçin dogry üçin adaletli tarap bilen gitmeli. Ine şu arada biz şunu gurulma ederiz ve Mar vilayetindäki adamlary birinji gün 16:00 häkimiň ýanyna baryp, ine häzir haýçetler şöyle ködürlemeli, biz şonu aýdyp geçer ve şonu aýtmaly. Ine şu ýaly adamyň jaýlaryny döwmek ýa gapdalyň pistolkaly döwmek, şu zatlar adaletrak, kanunrak gitmeli. Bir kanun ýagdaýda gitmeliler. Ýöne gödök bir gezek gelip aýdýa, ikinji gezek adamlar ýetişmedi, polis MHM bilen gelip ýykdy ekskavator bilen onu ýazat bolmaly, kanun demokratik döwletler. Ne şu arada gurulmadak Muhammed abi gurulmaşlamakak men bir 2 saniye kiçik video göreyim, görkedeyin. Ondan biz gepleşim dowam edäýin. Bor. Bir minut. Men bilem şu Türkmenistanyna ýa başga ýerde ýöne meyek bir gün şu Türkmenistanyna ine gar ýagdy Muhammed aga. Düň ine şonu bir görkedeýin ýa-da. Üntertiýeň hormatly izleyijiler. Bir minut, mesajını koyayım. Bir minut. Yine sizin şu Türkmenistan yine gar yaptır. Eger Türkmenistan däl bolsa da ýazın aşağıda kommentarda kimin ýa-ki pikir bolsa biz hökman aýdyp geçer. Şu soğuk düşürme ýa-ki çyralar ötüşýär, elektrik dimediýä adamy kösenýär. Ýa şu howa maglumatyny soňky moment gar ýagansaň däl öňünden bilip bolýar. Ine mesela şu Fransada öňünden ine bir hepde 14 ýylyň öňünden nimet aýdýarlar, ýagny howasyň ýagdaýyny näme boljagyny aýdýarlar, öňünden alert edýärler. Alert diýmek SMS gelýär, ine şu bolýar bolmasa Fransa bir tarapy okean, beýlik tarapy ýa-ki Orta deňizde. Ýükselen okeandan hemme ýerler sowuklar, ştormlar gelýär okeandan. Bu tarapan ýa-ki Orta deňizi. Indi şoň arasynda bu tarafa, okeana taraf, 2 ýarym saat, bu taraf 1 ýarym saat, 4 saat tapaldy. Okeanny ýerler nime hüdüp, ýa emele gelýärde bu tarafa gidýär bolup, şonu da şonu barlap ýetişýär. Bolmasa şöyle reprem ötüp bolanok. Şonu da şonu barlap, samolyotly zat barlap, halk üçin ýa halk betbaşyna düşärmedin diýip, hemme zadyň öňüne edýärler. Türkmenistanyň reprem ötüp bolýar daglarda, Türkmenistanyň daşyna ya da Azerbaycan'ın maglumat ýa-ki media maglumatlar unutup bolýar. Özbekistanyň pyny Afganistana gidip goýup bolýar, haýça tede o bize de o bize maglumatlar size berer. Iranda ba media stansiýalar. Orsetde we Gazakstanyň we Özbekistanyň şoluny işleşmän ýa-ki gaýtyp öz halkyny agry ýagdaýa sokýar. Ine şu zatlara biz ine tankid edýär. Serdar kanun tarafından saýlanmak Serdar Berdimuhamedowyň hökümetine şu zatları öňüne almaly, işlemeli üstünde we halka öňünden aýtmaly näme boljaklaryny. Öňünden energetik stansiýalar, min energiýadary, öňünden gaz
yani gurumaları öňünden taýýar görmeli. Ine şu ýerde towuk bolýar, adamlara kynçylyk düşmedi ýaly. Öňünden yani MCS'in maşinlaryny, MCS'in guluklaryny taýýar edip goýmaly. O da hatda kyn bolsa Türkmenistanda ýok sebäbi ine Türkmenistan İran'a, Afrika döwletlerden aşak düşen döwlet. Ol mermerden edilen Aşgabat şäheri bize hiç tat beren okuyna tamam. Muhammed abi senin bir komentar versen şunu oldu. Tabii. Ve şu at var häzirki ilayet indiyan kaydalana men goşulýan soňky şu at gar ýagmagy, hawan sowamagy ol geljekki şol tomsa nähilli halkyň miwesi bakçı önümler boljagyny ul täsirini etdi. Şol üçin şu at şol yaman gynançly habar. Ýani ýakynlykda da -7, -8'de baranna bir topol güllep duran bağla zatly hemmesi güller döküldi. Halk ağlaşıp nämeçe ümmeni ödüle. Ay ot yakıp zat edip halas etjek bolýar. Ýöne bir zat ba şunýanak zatda iki zat ba watandaşly dünýäň hemme ösen ýurtlaryna haýyrlanýan zat. Birinji döwlet şunýanak ýagdaýda halka yardımcı olmalı. Yani köp strakoy kampaniyalar şunýanak daýhalla zatda ziyan çekenler şolun çeken diýarlaryny olu da böleşýärler, töleýärler we daýhalla bankrot bolmarýanak yardımcı bolýarlar. İkinciden döwlet borçly hemme ýurtlarda öňünden habar halky duýdursun. Şunýanak tebii hadisaň boljagyna, sowuk hawa boljagyna Tebe soğuk hava bolsa birinci bolýan da türşüp da awariýa etmek köpelýär. Häzir şu Kanadada şu bollugy öňünden aýdylýar, derrew maşinlar köçelerde aýlanyp duw söp berendirleýär. Ýörite bir smeswa şu duw bilen garlan jitkus konuşunda şon sepeleýärler. Awariýa zat bolmarýar öňüni almak üçin. Ya eýem hemme kişi duýdurulýar. Eger soğuk beter kaljak bolsa öýüňe alyp goýmaly zatlaryň çellini şola aýdyp durýar. Şu döwletleň borjy. Ýöne bizim döwletimiz özüni halkyň öňünde jogapkar duýmady üçin munýanak zatlara etmeli dadyny etmeýär. Liç we halk näme pikir etsin bizim ýurdumyz asuda asmanymyz bar. Şol üçin şoňa şükür edip geçirler. Hiç zattan habar bolmasınlar. Bütün dünýäden hem habar kesýärler, interneti kesýärler. Habar eşitip gurrun etjek boldy, gurrun etdirtmeýärler. Şol üçin bir öz halkynyň garşyna jinaýet etýän döwlet. Boldy Murad abi. Şunýanak watandaşlar bizim ýurdumyzdy dolandyryp oturan şunýanak. Siz pikir etmeň. Bula ýurt dolandyryp otury hemme zat gowy. Bula hemme zat gizige saklap gowy edip görkezjek bolýar. Okey, men bir kiçik reklam etjek hormatly izleşler. Ine ýaňyna men bir video goýdum. Gurbanyň atdy ýykylşyny we ýanky Serdar Kezawyň halka Gurbanyň döwrüne döwlet ösdi diýip görkezişini men görkezdim bir videolarda. Şonu TikTok kanalyma oýanna şonu ýapdylar TikTok kanalyny. Banner edipdiler da. Şonuň üçin men häzir TikTok kanaly öňden gelýän TikTok kanallar bar. Bir kısmı ýene DWT adlanýar. Ve bizde fake kanallar ýok. Men şonu görkezdim, şonu kyn görmän ýazyň 1000 patbiçki barasaň men ýanky TikTok'am açyp bilýän we TikTok'da da çykyş edip bilýär. Ine men görkezdim şu kanaly kyn görmän şunu ýazyň. Unutmuyorum şurada DWT aşağıdan nижнее подчеркивание official Kurbanov Murat dip yazılı. Şunu tapın kıyın görmen patpiska olun şu 261 tane patpisk var. Men şunu müna yetmen yeni 800 adam gerek. Şu videonu görseniz gayret edip yani patpiska olun. Muhammed abi onu devam edelim. Yani ben TikTok'ta da Instagram kanalımızdan bakıyoruz ya Instagram'da da TikTok'ta da YouTube'da da bir vada çıkış ediyor. Şoň üçin ýazyň bizim watandaşlarymyz köp görsün sebäbi Türkmenistanyň gelýän habarlar olur şeýle diýär. Murad aga, sen YouTube kanalyň bir ay görsünler diýär, halk büýüp çykyp arrest edýär diýär şu haramzadalary. Gören ok ýapýarlar YouTube kanalyna görsüp aýdýarlar. Şoň üçin kömek edin bize biz halka ýanky
bermeli informasiýany berip hakykatlar düşündirdi. Bolmaly, näme üçin hakda bolmaly düşündirdi. Yine Muhammed ağa gelin indiki video seyredelim, kıyın görmeseniz. Kıyıha men görküp geçeyim. La isla taat päivän, koska olet saa kaljavalta. Päärikkeinen on yine de Krasnodar i Västgötat och förrätta jätteministern och jag kallar sig det en äge som löper jag ska när sillä placerat isläkkarna han täällä niin går jag till någon jätteminister. Och när jag vet med bara geller men vad det bara tampar jag rätt men där Söda som jag i några då som kopplingar maskinella andra och skräet så kredilerna bollarna verkligen kred Ja, teyze uyumuş bir tane. Yani vatandaşımız turns must täällä niin går jag till någon jätteminister. Och när jag vet med bara geller men vad det bara tampar jag rätt men där Söda som jag i några då som kopplingar maskinella andra och skräet så kredilerna bollarna verkligen kräet så att onna syr med en taxister och värde kredilerna bollar och sen på långa lite skilja början backen när med det pita och på långa lite skilja hit ska man med lite skilja på så gärna början backen palator med en par med en yngre girtskarjalat bara ett med Sağ Islam öğrenler gözü ferdim. yine şuraya maslahat veriyor bizim vatandaşımız. Türkmenistan'a gelip iş köp, eyle köp deyip o iş var yönü o işte sen yaşayın. O işte şunun taksistlerim işliyor, o işte şunun moyinlerim işliyor, imhemede polisim işliyor, olur ziyat kalmalı oluyor. Hemmeti korrupsiya yatmalı oluyor. Mümkünler $150, $100 Türkmenistan'ın içinde yaşamak, ya maşallah eklemek mümkünler. Serdar Berdimuhamedov, Qurban Berdimuhamedov, bular Qurban Berdimuhamedov, bular bilýär. Şo pulu bular öýleri ýaşanyp, ne doğumlandaşı ýaşaýar şo pulu. Bular bilýär ýaşap bolmakdygyny. Ya bular bazardan habarlary ýok. Habarlar aňyrtynda çelli bar. Kontrol edýärler hemmedan, imhemen üstüne. Bular ýürüýte halk agyr güne salýarlar. Şu halk kösensin, şuň ýanky protest etmän wagty bolmasyn. Şuň halk gije güni işläp, ýanky daşörükde işläp, hemme bizim sosial problemlerini çözsün, bizden pulları olarak gidiyorlar. Muhammed ağa, şunu ne diyeceksin? Nime şu yurdun problemasını aytýardy. Fakirler pul ýok, nime daşar ýurda gitýärler, dürli kynçylyklar bilen. Ondan birat pul ýoknap inni gelip bilýärler olar. Gelýärde, ýene de yurdun içinde hem maşenlikler bir zat gurnajak diye päsgelçilik bar, hukumet tarapdan öň işläp ýöreller we olary gysyp çykarýarlar. Ondan soň bizim halkymyz moral tarapdan düşürdiler da bular. Maşen istifade edip dürli hilegärlik zatlyk, köpellik, ogurlyklar. Birinji ogry ähäş polisiýa öýdi. Sen eger daşar ýurda gidip gelenini bilse, sen elinde pulun baglygyny bilse, şolu dürli ýollar bilen
sen pulun elinden alacak bolýar. Şol üçin pullu bolmaklyk Türkmenistanyň apasyna. Birinci janyňa howp awalýan şu polisiýa işgärleri, hökümetiň silowy strukturasynyň tarapyndan sen pastayan ugrozada. Sen türmäge başjak bolýarly. Näme edasen? Taňa neme tapýarlar, ırsara pırda tapýarlar. Bir günäde türmäge gitmegiň mümkin. Diňe näme üçin pulun barlygy üçin. Şol ýany Murat aga näme diýen başa. Doğru. Bir haşet çek olýarna, bizim Türkmen vatandaşlarymyza daşyny işleyen vatandaşlarymyza. Siz öýe dogry anlaşmada pul berýäňiz. Ýa-ni çay gurýaňyz, maşina alýaňyz, ýa-da şoňa eklenç üçin berýäňiz gatowy. Inni şu soğutup telefon bilen şoň internetini iýerim. VPN'leri iýerim. Şolar Türkmenistanda näme bolsa TikTok goýmaly. Instagram, TikTok goýmaly. Çıkarmaly informasiýa. Oraya ýal çykyp dursa, içinde MHM'de polislerim, gurbanlarym, terdarym gorkarlar. Bular ýa-ni has gorkýarlar halkdan. İnformasiýa näçe köp çyksa gorkýar. Ine Guterres'in aýdandady. Ünsörüm. Türkmenistanyň informasiýa çykmasyn. Şol bir kançylyk çykaýsa, menem aýdyp başlaryn ýa-da. Şol biz çykaryp bilsek, bütün dünýäde goşulýar. Şoň üçin kyn görmäň, TikTok'lar goýun. Ine ýolga goýup başladyňyz. Bizim goýup başladyk, ine görşüňiz ýaly reaksiýa berip başladylar. Eýem daşygy ýoluna, bu gurawa gurmana pul ýok, ýöne eýem traktorlar gelip başlady, eýem hereketler başlady. Goýanmy? Olarda ýollary hekimler ünsüp başlady. Eýem ünswa. Şoň üçin Türkmenistan şeýne bir ilginç ýagdaý şöyle. Egerde hiç taýmeden çeniniň geçiplerini ýa-ni korrupsiýa sokup maşyny berýär. Eger aýdyp başlasam, şöyle adalatly kanunçuluk işlep başlaýar. Şoň üçin hormatly ýerleşler, Türkmenistanyň içinde ýerleşdirmek. Bir ýerde bir kanunçuluk bolsa, hiç şerat etmeliler. Telefon var. Telefon sizin yaraňyz. Çünkü telefon we mass mediýanyň yaragy ummasyz. Ummasyz onuň ýa möçberi ýok. Raketadan güçli. Ine biz çykyp tezda praşit merýär aýdyp başladyk. Eýem gurbanlar baryp aýdýar, men işden çykjak, maňa ine aktivistler David edýär. Maňa bütün dünýä jemgyýet David et başlady. Men çykjak işden. Ine aýdýar. İşlerim aýrylýar. Gurbanlynam terdaram. Şoň üçin size bagly. Bir elimizden gelýän edýär, silen bir hereket etmeli. Inni ýa-ni diňe nirde iş bar, nira gidip bolýar, nirde gidip işläp öňe pul getirip bolýar. O zatlar egerde diňe pikir etseňiz, ömürlük pikir edersiň. Ömürlük daşarypda bolarsyň. Gelin watany düzelenin. Soň nira gitseňiz gidin, gelin, ýollar açyk. Türkmenistanyň aýryklar ulu bolsa Türkmenistanyň bolun. Daşyny aýryklar Türkmenistan köp bolsa daşyny bolun. Daşyny konsullar, pasollar senin öýleriniz bar. Baranyňyzda konsulun pasol ılgar ýdyňyzdan. Häzirki ýagdaýda näme bolýar? İstenik pasol alyp görsem 80% MHM. Bular näme diýär? Bizi kowulýar, ýa-ni watandaşlarymyzy kowulýar, gürleme diýýäli. Ýagni aktivistler bolsa şolar barada ýa maglumatlar berip FSB'ler bilen, Türkiýe polis MHM'ler bilen işleýärler. Spets operasiýa çekýärler. Öz halkyna garşy. Gurbanlara garşy da, ferdara garşy da. Bir tankid edýär bolşuny. Şolar ýol bolsa bolsa, şolar oňurmaly. Başga bir oňur bilen oksaýar, hemme de eline aldylar. Hiç mi gymyldydan ok, bolmasa vice-premierler, kabinet ministrler işleýän bolsa, olar düzeldirdi. Ona da ýol beren ok. Hemmesi zaложникdir. Hemmesi zaложникdir, zaложnigyň ýa-ni uslowiýa tam şeýdi, şerti. Kezzapçylyk, pul ogurlap, biz ýaly gürüm ýok, kellete maňyna ber. Boldy. Ine kezzapçylyk ýa-ni şertleri. Şu hatdan gitmeli, döwlet ýok menen şoň üçin aýdýar. Döwlet kaçandan bolýar? Kaçandan halka hyzmat etse hökümet. Kaçandan ol halk hökümeti bilen bile ardy bolsa, kaçandan ol ikisi döwlet we hökümet hem halk üstü. Onda döwlet borda. Häzir näme? Döwlet ýok. İksan kezzap öz häkimetini öz ýa-ni korrupsiýalary getirip korrupsiýa basyp ýörler. Halka garşy görüşip ýörler. Döwlet bolmaly. Bu iksan adamın hökümeti. Başga zat ýok. Şol nira barsa yaramasa da ol Şweýçariýadan, Germaniýadan samolyotlar gelýär. Skora pomoş gelýär. Bizim oğullara skora pomoş bap bilen. Muhammed ağa. Bu karanzadalar
Şveysariýada spor bolmuş gelýär samolyotda. Bu näme diýjek? Han deňlik, Kanadalyk. Han ýazylgyn konstitusiýada ýanky Kezzap Gurbany Berdimuhammedow skor pomuşyny Şweýsariýadan getirmeli. Ýok. Öňden medisina çüýretdi. Milli lider bolup ideýalaryny çüýretdi. Oğuzhan ýanky oğullaryň Kıpçaklaryň ideýalaryny çüýretdi. Diňe öz taryhy bar ýerde arkadaş Şöhrat, ýanky Serdar Şöhrat, Alawaly Serdar Şöhrat masar bolup ýörler. Bulan alt baryan teatr 80-nji ýylyň teatry. Ananyň şu teatr şu tersine işleýär. Bu o Gurbanla özü Brejnev hata edýär. 23 medal galdy. Meçidi 450 milyon dolar. Çap ölecek bolýar. Hem skorlar daşyndan gelip başlady. Yani ölmekten meçidini koyup ýanky içine ýanky harambaş ýaly içinde men jaýlan, men içinde oňdan öldüm cennette gezbereýin diýip. Sizem näme etdiň şonu edin diýip. Bular öz plany bilen. Halk bilen işi ýok. Halk maslahat diýip ol Pampers ýaşulary ýygyny olam utonçsuz ýaşullar. Ine men utonyp aýdýan şu zatlary. Utonçsuz. Gün var Kezzap ýanyna barp onu gollap ýanky Kezzap bir zat gurulsa salam alaykum diýse bloknot ýazyp oturýarlar o. 80 ýaşynda bloknot bolmy? Ýaly bilýärmi sen 80 ýaş? Görüp bilýärmi o sen? Näçe bütün dünýäni aldy? Utonuň ýokmy? Şu ýaşullaryň dowrlarynda şu ýokmy? Utonuň ýokmy? Şol kakyňyz, ataňyz bar maskara bolýar telewizionyada. Bizim görkezmeli bolýar bütün dünýäde. Utonuň ýokmy? Ýygnan öýü. Aktyklary bilen bolsun. Ya oraya aktif olsa ine o da kemçilikleri var. Şäherde kemçilikleri var. Bartın hekiminin işlesin. Bartın o tabiatın içine yine işlesin şöyle. O zatlar yok. Ne yapacak? Her kimin arkasında bir firma çıkmamı ya oğlu firma çekýärmi ya oğlu firma çekmeden onu itelýärmi goru hükmünde. Bu näme dünya boldy? Näme Türkmenleri näme boldy? Bu Türkmenistan näme haýdy bir ýanky planetada ýatýar. Haýdy stadiýa geçdi. Masarçylyk. Ine şeýle gynatalam. Muhammed ağa. Şol halk maslahatyny ýollaşdy we halk maslahatynyň ýanky agzalar boýunça bir düşündirdiňe. Şol ine şu saýlawlar geçdi Fransada. Men saýlawlara gitdim. Ey, şu zatlar görüp aglasym geldi. Näme Näme şu zatlar bizde ýok. Näme şuraya adamların bizim adamlarımız yani. Biz ýöne bir-birimizden maşençilik edip, dad edip, daşyrtda işejek bolup, bir-birimiz ozjak bolup getip ýör. Bu normal ýaşaýar. Tehlikeli hereketde aýlygy ýeterlik bolýar. Bizim gurap bilýär şolya döwlet. Sesleri berýän, ýanky ýürüte şotçuklar bar, ýürüte barlayan adamlar bar. Spakoyna geçýän, dad edýän tam kofeçik berýärler, nimeçik berýärler, maslahat berýärler. Bir topar asosiasiýa bar. Onanyň bir küçük şäherde ýaşaýan men ýa, ul şäheriň gapdaryna Spany raýony. Näçe bir haýat gaýdyn. 10 ýeten ok. Ýaşaýjylar. Muhammed ağa 250'den gowrak jemgyýet gurmagy. Nanarmy şoň? Yo şeýle berdenmi şeýle. Balçylar, futbolçylar, ýanky o rapira edýänler, yogaçylar, ýanky ol pensionerlaryň aýratyn näme kluby bar, olar gurmagy. Her gün çağırýarlar seni gel bizim bilen, ne biz sana şunu öğretecek, bunu öğretecek, gel bizim bilen gürleş, bizim bilen oyara git, beýärik git, muzeýlere git, muht. Ol Vastoşynda bolsaň hemmeti bar. Ýagny ýürüte surat çekijiler, ýanky surat alýanlar, ara 200 bunu ýanky 200'den köp jemgyýet gurulmasy bar. Konferensiýa geçýär. Siyasi partiýalardan aýratyn, ola başga jemgyýet. Partiýalar aýratyn bolat. Ola on sahä. Professional guramada aýratyn. O professional guramada aýratyn, sindikat diýilýär. Ondan goşmaça adamyň özü bar, ýanky jemgyýet gurmana çy. Inanyň jemgyýet guramany men Fransada 2 jemgyýet guramanyz bar. Merkalazy boýunça we DWT halk hereketi. Näçe 3 günümden açdym. Dokumentleri berdim, tamam. 3 günümden. Näme Türkmenistanda men ine şöyle Aikido Federasyonyna açyk bolup görmedik adam almadı. Vice premier bar ýani o bir sport gurumana açyk bolup vice premierler bar ýani. Onu niýasdan soraýar, joňa bet bolýan, bet bolmak diýip. Ey,
Hudaý saklasyn. Görýäňizmi? Sizi şu zona elten oklar. Näme? O ýerde siz akla ýaňyz. O ýerde siz adam ýaly ýaşap başlaýar. O ýerde siz gatnaşyk edip agly bir ok bilýäňiz. O ýerde siz ösüp bilýäňiz. Sizi agranişt etmeli. Sizi ýa-ni betondan näme goýmaly? Emhemeler şonu oratdy. Şu ýerde açaýmadyn bir parça ya jemgyýet gurulmasy açaýmadyn. Şol klon ýa-ni aýagylaryň hereketi, Profsoýuz we 3 tane parça bunu golleyen öýlerem prikaz bilen öýlerem ýa-ni görkezme bilen öýleri ýa-ni karar bilen şoru belliýärler. Bu gülküşden bu da. Muhammed ağa. Şu konferensiýa wa ine men ýaşan şeýerde konferensiýa wa ballar ýa-ni arwallar näme pikir edýärler? Şu arada özüm näme pikir edýäm diýip ine konferensiýa wa. Bu balların ýa-ni hayvanlaryň ýagdaýyny bular ýa-ni çözjek bolup ýa-ni maslahatlaşyp näme ösdürýärler her şeyde burada. Ösdürýärler da diýýärler. Biz bolsa adamlaryň ýagdaýyny düzelt bilen zok. Ine Muhammed ağa bilen 5 ýyldan beri ýa-ni sizin ýagdaýyňyzy gowlaşdyryp bilen zok. O elementarny kaýsy işledip bilen zok. Bir gülküş taatlar. Özüm pikirini aýtsana, öz pikirini Muhammed ağa. Wende burada sen ýaman o temany bar neme etdiň da. Şu biziň edip berenmi? Biz halkymyzy bir tejribeden geçirjek bolýar da. Bir tejribeden. Biz aýdyp durýak, halkym göz bilen görüp oty, oňa saýlamaga zat goýýar. Goşy bir halkyň tejribesyna tejribe goşmaklyk. Biz hem şoňa kömek edip otyr. Şol üçin öz roluny bilýek bolýar näme? Indi kulak mırada beni. Dünyada näçe ýurtlar var, ösen ýurtlar var, garyp ýurtlar var. Garyp ýurtlar strukturasyna seret, baý ýurtlar strukturasyna seret. Bende haýsy bir ýurtda ýankyana guramaly köp bolsa, metbuat azatlygy bolsa, köp partiýalyk sistema bolsa, halk köçe çıkıp miting edip her hepde günlük köçe çıkıp yören bolsa, azat taýlawly bilen hökümet ýolbaşçylary aýryp ýa goýup bilýän bolsalar, kanun çıkarmaga gön özleri gatnaşy bildi, şo ýurtda gowam ýaşaýar, şo ýurtda bagtlam ýaşaýar, şo ýurtlarda uruşam ýok. Indi tersine eder. Haýsy ýurtda jemgyýetçilik bolmasa, metbuat azatlygy bolmasa, halk azat taýlawlara gatnaşyp bilmese, halk kanun çıkarışynda gön gatnaşyp bilmesele, şo ýurtlarda da uruş, betbahtçylyk, watan dönüklerem köp, türmelerem doly, halklar kul bolup o ýurtda bir ýurtda da gezip. Gön gözüňiz bilen görüber. Haýsy ýurtda uruş bolsa, barym şonu öwreniň. Derrew Wikipedia'ya girin. Näili şo taýda saýlaw sistemasy, näili şo taýda adam hukukları deklarasiýasyna hormat goýulýar, näili metbuat azatlygy, eýýem göz görünüp duranlar. Şol üçin bize ýeketek bir ýol, anamly ýurdumyz parahat edip bilýär, ýurdumyzda ogurlyk ettirtmeýär, ýurdumyzyň baýlygyny eýe çykyp bilýär, ýurtda kanun çıkararlaryna şu kanuna halkın belli bir derecesi gatnaşýa, aktiv gatnaşýa, degişli, laýyk şu ýurdun şertine laýyklykda kanunlar çykarylýar. İslenlik ýurdun içinde çekiliş problemanyň biz напряжение, biz гражданский uruş hiç satsız arkaýyn çözüp bolýar. Şunu biz Türkmenler şunu taýlamaly. Haýsy ýol? Berdim Muhammed ýana arkada öz keyip çöküp gören, yegeller bayap gören, ýa-da halkın sesi bilen taýlanyp, islerin wagtdan aýrylyp bilýän, ogurlyk etdirilmeýän, halk sesini aýdyp bilýän, guramaçylyk bereket edip öz bäfidini gorap bilýän. Dogry. Muhammed ağa, men indi gyýyt aýtsam, sen diýen zadyňa. Haýsy döwletde milli lider bolmasa, haýsy döwletde alawaly serdar bolmasa, şo döwlet gurup ösýär. Ama hemmet şeyler. Seyrediyor ha. Yani görün Fransa'da milli lider yok. Arkada yok. Hani arkada deyip bir yerine göre
Üstüne gülüp yıkılıp ölür Ors solar. paşam yok, Kazak paşam yok. Paşam yok, arkadağım yok, haramgulam yok, haramdağım yok, hiç adam yok. Ayatullah'ım yok. Yine ünlülerin dünyada iki edek şekketine şarpık edilen prezident var. Onun Macron. Bunu niye kaydım? Şarpık edip durur. Bir ayal masalın bir yaşı bir ince hor oğlan. Üflesen yıkılayan oğlan şonu şarpık etti. Ne bildirdi nägirlikini. Näme alıp bastılar mı? Yok, basmadılar. Administrasyon nakazanya oldu. Näme kanun işleyen. Intek Macron gitsin basılarım. Mesela aydeyn Sarkozy yani. Ağlap intek halka da yüzlenir. Yine kanunun işleyişi. Bizde bu haramzada näme edip diyor Muhammed ağa. Arkadaş şehrini oraya, ünlüyorum şunu. Arkadaş şehrini oraya pul yok. 15 tane firması yani yegenler açtı. Şu yegenlere paylap, yegenler bilen Türkmenistan'ı batırıp yani barıp pul yani daşeşa ministerleri pasoları ılgadıp pul çöplüye daşı yuttan. Türkmenistan'ı bir ettir ya şu pulam arkadaşa kılgın öz yegenler bilen paylaşıyor. İnünförüm pul yok. Bulan gidip arkadaş şehrinde ukazga çıkılan bir görkeden mi oluyor? Şu yere 3 taraftan 5 taraftan yollar çalışıp var ya yakabı üyütködü, yakabı buluşuk edip dur, yakabı üyütüye yönü pul yok. Aydara şobur yani çirçoğuzları koyda yönü şobur tamamda 4-5 taraftan geliyor. Bu kezzaba hiç özünü ağlamaya hiç bütün dünyanın şeydi var arkadaş şeker uğrayan. Pul yok arkadaşlar. Anlayan adam yok yani. Anlayan adam yok. Diyen yok. Toğunu tok diyen yok. Bu idiot bizi idiot dik kuruyor. Ünförüm. Katı ünförüm. Yani baryan yollarını çalışıyor. Yani yığınağa ertiden dağda turup yani atına minye, eşeğinin pişigine minye. O zaman gidip pişigini tiyipalıyor, eşeğini tiyipalıyor. Sonra geliyor da maşini geliyor. Bulmasa triye gün geliyor. Yöne indi kameralar şey diye atını, eşeğini pişigini vurdu. Yine ederiş olmadan sonra, ideyeti olmadan sonra yine gelip arkadaş şekerini vuruyor. Her kadar duruyor yollardan geliyor şu yere. Bu tarafını koyuyor oturun yerin, bu tarafını şu çirçözler. Hamara kuruşuk gidiyor. Hiç tat giden o. Pul yok. Ünförüm. Hazır kardalarlar bir yerlerden. Pul taparlar. Bizi yine batırarlar. Ve şu bizim pulumu da öz metçiydini kurar. 450 milyon dolar. Hasan Açer bir sulatlar çıdalı. Neyemçi Türkmen namus ediyen, vicdanı bağ Türkmen kazan oksulatlara. Yine şundan, Muhammed abi şundan edil 36 yıl bundan uzun. 89'da, 85'te. Şu da atlar biz aydan olsak ya Türkmenistan kalıp yani kabinet minister kul ederdi. Şundan bir 40 yıl ayıp gör. Demek biz 40 yılda ösmedik. Bizim ruhumuz kaçtı. Bizim yankı cennetçiliğimiz kaçtı. Bizim cevapkarçılığımız kaçtı. Vatan duygusu kaçtı. Yani vatan duygu deyip arkadan deyip kıyırıyorlar o. Ey arkadan deyip niye mi deyip kıyıracağım? Vatan onlar, vatan Türkmenistan. O devlet canyalıkları yenip arkadan şöhret deyip yani Amerika'da kıyırtıyor. Kellen işleyen mi? Erti ol ölse vatan ne o? Kimdi kıyıracak? Öz enatan kıyır. O trenini kıyır. Doğunu ait şöhret deyip, vatanına ait şöhret deyip, komşuyuna ait. Şunun yani kovudan. Bir kez daha paramda da şöhret yani. Aydım sana aydım o. Kim aydım aysa yani kezzap barda kezzap Kurban Berdi Muhammed barda zasuz narsist. Neşer şeyle. Kim kezzap Kurban Berdi Muhammedov aydım taraftan ne ol? Yani aydım yazmakta ne ol? Aytmakta ne ol? Şahirlikte ne ol? Şoň bilen aydım aytsa şoňa at kalan artist. Yani soruyan şert var. Ey Gülkuş'ta şu zatlar. Bu tragediya, bu Gülkuş'ta. Bu yani ironist ismi. Bu tragediya. Biz bırad etmeli bunu. Yaşap olmaz. Biz özümüzü yinasak. Çağrımın önüne. Neyli? Yani öz avramız olmasa neyli? Biz avramız çağrımın önüne. Şu bolyan zatlara biz cevapkar çağrımız ya. Biz şu gün.
Erdi kun çağına kalansa yankı ölünüden oru cevap ver. Yani şunlukça biz cevap ver. Şunun için videolar gelmeli, TikTok koymalı, Instagram koymalı, imo koymalı, oturmalı. Daşın akla yöne pulu ver, ölmen oturun, beni pul kazanyan deyip siz ömürlük kalırsınız böyle. Yadınızdan çıkarım o skema. Men tanım teyade skema. O Kurban'ın migrasyon ministri diyişali. Teyade движение. Her daşından pulu verin. VPN'i verin. İnternet altın. İyi verdin videoları daşına. Size iyi verdin. Sizin fake account'tan paylan bütün dünya. Şunu iyiden alanınızı bilmedi yani. Biz alıp onu bütün dünya korkuyor. Gerek olsa iyi verirsen. Yine şeyle uğraşılıyor. Hadi Kurban filan Muhammed Ağa o yerden talip yeni bir sanatçıyız. Bir tutuvak gidiyorlar öldürüyorlar. Bir kiçeliyat, kemeliyat yönseden rahat yok. O öne çıkmadan adam bir medya görüş atparmalı ha. Haydi Muhammed Ağa. Burada ben biraz şu atlam abstanovka yaman üytköydü biz her nätirip şu bizim şu hareketlerimiz, aktivistlerimizin hemmemizin bilelikte alıp barayan hareketimiz biraz balansı üytköttük şu atlam. Ben bir dün bir qowuk haber neme gördüm, näyleyne debat diyen yana. Bir sen bana TikTok'tan bir oğlanın nemesini uğrattın bana. Biraz men karşıma bir da diyecek kolya falan. O yaman akıllı olan 30.000 tane nemesi var follower'da. Ondan özüm diysen Abrazov'un qowy özünü alıp barya diysen neme de qowunmalı olanlar Türkmenler. Ondan bir fikir bilen bilmeyen näme üçin şu aktivistlemede bir da diyecek olup şu bana da deyiptir da o diyen yok ol diyemem hiç benim ona karşılığım yok. Yöne oylanan olmalı. Ondan bura öğrenecek oluptur şu aktivistler näme diýerler. Ondan bizim aktivistlerimiň nemi oturuşuna gelip giriyor şu taada ondan bir hilledip Türkmenistan'ı apravdar edecek bolýar. Ondan oğlanlar da näme daýa o hemmeti bilýär. Kim haýsy bir akylly adam gelip bir haramzada öz ykbalyny çaly öňe çykan adam nätip şonu gollamak bilen özüni daýlajak da. Olam şonu düşünýär. Bir aktivistlerin diğerlerinin hemmesi doğru. Şona hiç saat deyip bolmaýar. Sen eger Türkmen bolsaň, watanyň söýýän bolsaň, şu görülen zatlama gözüň yummak mümkin ne? Ol cinayet. Özüňe öz karşyňa etýän cinayetin ol. Sen näin bir bay ýurtda halkymyz şeytir közelip bermeli daşy. Özüm daşary ýurt demejdi proje. Muhammed Ağa. Yurdun içindeki ýagdaý görüp oty. Karamzada Berdi Muhammed'in edip berenini görüp oty. A näetdir sen şonu apravda etjek? Bir sowistym şoňa barýar. Indi qow ýer näme? Şol oýlanşypdyr ertidi. Ozan diýdi, "Ýok, men indin meýlek şu ýanaklatlara gatnaşyk" diýdi. Düşünýärmi? Yaman qow akylly hereket. Dogry. Meme şu proses qowda. Hi bolmany bir toporlar aktiv şu Berdi Muhammed'i gollajak bolýanlar biz neutralize etdik. İkinci taraf, eger indi şu biraz oýlanşsa, şu bizim halkymyzyň uly lideri bolup bilýär. Şu ýurt şoňky, şola şu ýurdu dolandyrmaly. Şol adam ýurduny peýda getirjek bolsa şeýle awry bilen gelmeli ýurdu düzeltjek bolmaly. Bolýa söwmesin haramda dedi. Ýöne aýtdyna o. Näme üçin sen perestroykalar ýykjak bolýardyň? Ýykasyň gelýärmi? Ber jaý, onda sana pul ýokmy? Bir tane meçhidi vurma, bütün Türkmenistanyň içindäki jaýsyzlar sen jaýl edip bilýär. Näme şonu diýilmeýär? Eger şonu diýmese binamuslygy. Şol üçin oýlanşany şoň. Eýem şonu eger öz watanyny söýýän bolsa, öz vatandaşlarının, öz kardeşlerinin, öz çağalarının geleceğini alade etken olsa, onda bir yanık aktivist olmalı. Şol adamam yurt dolandırmalı. Akıllı olan, tecrübe ama Abrazov'un ne öyle? Yurt şolon ki. Muhammed Ağa kahraman koydun da yonu. Gelin Feride'yi Yok, ben kahraman diyemem kadir. Yok, kahraman diyemem.
Yöne eger islese kahraman bolup bilýär. Yok, elbette istese kahraman olup bile. Prezident de Ben bolup şoňa bile. ýetipleýän. Awa, şolardan Benim bu hem ýaly- ýurdun kahramany bolmaly. Ukuypy bar. Abla zamaniyeti bar. Tal dine islemeli şonu. Muhammed abi gelin bir parça dinleyelim anı şu neyme diye şol olun. Kim diyişim geldi. Ya bir. Şu videonun sesi yok mu? Neymiş bilmem. Demedi oturma Murada. Onu wagt ýetirip oturmaýly. Emme watandaşlarymyz Tamam. görendir. Tebäbi Şu olun, şu ay dişyalı, şunu doğru vereceğim de. Yani ki adat sayfa bunun bir kezap adam. Şunu doğru vereceğim. Yani ki neymiş Türkmenistan kanunları bozuluysa neymiş bozuluyor ya. O zaman diye yalan söylemeli bolýar. Gurbanly Berdimuhamedov kim diye? Oğlum diye halk meclisin başlığı. Halk masadın başlığı. Yok. Şulardan düşünen o. Meclisi ayrıtıydı zaten. Yani meclis konstitusyonun anardan gelen da. Meclis, prezident ve yerine yetişik hükümeti ve tuğutlar. Yani prezidentin yerine yetişik hükümeti şu bir yani bir uğurlu diye de bir funksiyası var. Yani meclis, kadetler ve yerine yetişik hükümet o bütün dünyada 3 tane organ. Dünya yani devlette balans etmek için bir adam basvalma yani bir devlette yine 3 tane hükümet var. Yani kolunu doğrularına bunun karşıladığı meclis hem halk masadan boşluk koyuyordu. Yok. Meclis ayrıtıyla halk masası aşağıda. Halk masasının başlığı Gurbanly Berdimuhamedov. Meclisin başlığı ol ayal. Men yardan şöyle neymiş ona diye. Aynen. Kabinet meclisinin başlığı Serdar Berdimuhamedov. Yine 3 tane yani ki dördüncüden yukarı kadetin başlığı men adına bilemem kadar kimdirini yöne onun bir ayrıtıyla adam. Yani şu günü şu yani konstitusiyon kuruluşu bozdular. Şular başka çektiler. Hem de Serdar'ın aşağına. Serdar meclisin başlığını belliye. Serdar halk masalının başlığını belliye. Serdar kadetleri belliye. Hem de prezident. Сильно президентская власть или. Bundan metal усилия ne yapacak? 100% prezidentская власть. Onu bizde devlet yok, bizde prezident var, onun vlasti var. Onun padişahı. Şey deyip oluyor da. Bunu konstitusyon üstüne depel yapıyorlar. Şu hatlara düşünmeyen, şu hatlara görmediği adam siyasatı başlarında terden başlamalı. Beylik devletlerin buluş sistematına öğrenmeli. Beylik devletlerin demokratik institutlarını öğretmeli. Beylik devletlerin hükümet institutlarını öğretmeli. Hükümet institut demek ne mi? Yine meclisin ağlarları, ne meseleleri çökbeliyor, ne komitetler var, onun aşağısında yani velayet meclisi, olur ne söylüyor, ne parlamentçı, ne perimetre, yani intervensiyon, hayat perimetrede işlerler, cevapkarçılığı ne, haklar ne, ondan şehir meclisi, şoğum yağdayını, etraf meclisi ve oğusa verdi. Şu da hatları öğrenin tam, ne şunu, Государственный институт değil ya. Yani şu cemiyet institutları, hükümetteki. Yine Государственный институт ne oluyor? Государственның içinde cemiyet institutları ve Государственный institutlar. Государственный institut ne oluyor? Kabinet ministri, her ministr, vice-premierin, yani cevapkarçılığı, premier ministr, onun cevapkarçılığı, son gidiyor ministrler, onun cevapkarçılığı ve hakları, son gidiyor ormanlarlar ve departamentler aşağına gidiyor. Her kurumdan. Onu iş yerine yetiş nimeti. O yani hükümeti. Ondan gidiyor kadetler. Yukarı suudun parlamentçı neyme, postu neyme, etmeli, cevapkarçılık hakları neyme, ondan velayet, ondan şehir, ondan etraf, ondan o da eğer de onun yani bir kuruması varsa şu olmasa yok. Ondan ne var? Ondan prezident, aparat prezidentleri. Aparat prezidentlerin bu yine Türkmenistan'ı reprezentatör yani ki prezentasiya Türkmenistan'ı. Hocalık işlerini alıp baran o prezident. O kabinet ministri var, premier ministri var. Yönetim kurulunda premier ministri bir yerini belirlemekten korktular da prezident çoğu avatta hem premier ministr. Bu konstitusyon yanlışlık. Hiç yerde yok. Hem prezident hem premier ministr. Yok hiç yerde. Yine diktatör devletlerde var. Şu hatları öğrenmeli. Cemiyet ya siyasi yani gepleşeri yiyecek olsa birinci ben şeyli fikir edeyim. Yöne şu inisiativatını İran oyuncu çıkışlarını ve başka da boyunca çıkışlarını katı oluyor.
Yani halka açık düşündürüyor, öz pikirini düşündürüyor, yanlışam olsa, doğram olsa. Koy aytdylar. Bir de şuraya adamı gerek. Yine şoň üçin men halkymda ýüzenýär. Kim prezident boljak bolýar? Kim bolasa gelýär? Kim mejlisin başlygy bolasa gelýär? Mejlisin deputat bolasa gelýär? Kim kabinet ministrinde vice-premier bolasa gelýär? Ministr, ol bul häzir hereket edin. Häzir görkezin halky öňüne bu zatlar halk taýlar. Siz halky öňüne görkezmeseňiz, ýeti gelin prezident taýlamaýar. Halk taýlamaly. Şoň üçin edil häzir rejim ýykylanda biz öňe çykmaly. Yani siz öňe çykmaly. Biz size şu zatlar düşünüp mümkinçilik tap berýär. Indi öňe çykmaly şu zatlara. Kim prezident boljak bolsa, gelecek yani nemede eleksion yani saýlawlarda öz kandidaturyny goýjak bolsa, adam boljak bolsa, ine häzir momenti. Hereket etmeli. Ya ýeti ýykylyp bilýär o döwlet. Ananyň döwlet ýani çüýlük tohum. Ertir. Gurwalyň ýüreginden häzir 1 minutdan ýüregi tutsa, o beýleke gaçyk gidýär. Bolly. Bir täsirli geçirmeli. Şoň üçin häzirden başlamaly. Biz sizi konkurent hökmünde itelýär, bolun sizden ya konkurensiýa bolmasa, ondan saýlaw bolmaz, konkurensiýa bolmasa, döwlet bolmaz. Her wagt konkurent bolmaz. Ha biznesde siz görüşýäňiz da beýrek öýüňiz, konkurent var. Ne şoraýa berteşik bolmaly, prezident boljak bolsa. Gowuzyny saýlamaly. Berteşikde de hemme zatlar açylýar. Yalan aýdýarmy, dogry aýdýarmy, başar bilýärmi, başar bilenokmy, ýöne bir tarihde de ýani kysatýarmy bilmeli. Ikinji bir belirlejek zat Muhammed ağa, häzir ünserýän ýuwaş-ýuwaşdan Türkmenistanyň taryhyny blogerler aýdyp başlady. Hemmesi käbir blogerler. O ýallak blogerlara ol ba. Ola aç çekildiler, ýa biz bas başlady bolar. Yani videolar çıkıp başladı soru vardı. O yaxşı şowdan başlap beýleki, o beýleki budurutlu adamlar iyiden akşama çelçäre ýeşerýär bir samtyk şeýir var. Bu daýtaplar. Şonu eşden mara ýaşatym gelen ol. Şeýle bir samtyk, şeýle bir akmak budurut adamlar, budurut görenler çäre atýarlar diýär, çäre atýarlar. Onlar studentlerim budurut görenler de olam çäre atýar. Onlar 2 saat gelýän bolsa, ol beýlekiler, gurgur studentler daňda 3-den määr otyr. Ol 12 bir çeldi. Onda bular 3 gözek, 4 gözek budurut görenlerde. Logika ýok, bu manysynda kellerinde hiç tat ýok. Bir oğlan sözler aýdyp bilýän oğlan, bir ses gowy, başga da ýok. Gelecek içi boş. Yani transparan diýende, yani içinde boş hiç tat ýok. Yani vitrina var da arkasında da yok. O sen cümle gidiyor. O odan tuğrat yani çeşme akıp dur, yani neme akıp dur, suğulur, dağlar. O zaman buradan geçen kartine yerine çöplük. Ne çok urvanmış o. Burada ben burada koşayım şuna. İslenlik neme internet ulgamlarına gelip öz teoriyini adam yığına bilýän adam şola näme diýse diýerdiler. Şola islenliği, potansiyalini berdi Muhammed'in net düşmanları. Sebebi ola adamlar saklajak boldy, faktları adam kerçiliğe kavat getirmeliler. Berdi Muhammed'in etýän zatlaryny hiç kim kavat getirbilen. O zaman bula näçe adam teoriyine ýygnap, ýa näkle şuna soruk beriberse, o zaman bula kanym düşmany bolmaly berdi Muhammed'e. Tamam. Şol üçin olar neme çyksalar bolýarmy? Odan geliversin diskusiýa. Ýa oğlan men şol üçin misal getirdim. A geldi oğlanın gepini onu doğru da ne illatri sayetsin şol. Odan korkkan bolsa onu men inmiş hiç süratlara koşul. Ay bolýa olam o. Ýöne oturwan bilmeýär. Her türlü adam var. Olara jogap bermeli. Şol üçin aýtýar. İslenlik öňe çykan adam potansiyalini berdi Muhammed'in anym düşmanları. Gattolar ýa. Ine bize garşy bolup çykyn, bize goýlap çykyn. Neýtral çykyn. Türkmenistanyň taryhyny aýdym. Ine bir oğlan ünsördim TikTok'ta ýaman gowdatlar aýdýar. Kıpçaklaryň, Karahanlaryň, Oğuzlaryň taryhyny aýdýar. Öňkü zamanda näme bolupdy 9-njy ýyllarda, ondan öň berekeler. Gaty gowy. Ýok konferensiýa etmeli.
şuraya çıkıp yankı yine şol Türkmen östürüyor. Bilimli düşüncesi. Ananın eğer de Türkmenler össe Gurmağını öyle bak akşam yığınak kaydı. Türkmen milleti össe öyle bak yığınak kaydı. Kaydıp çıkmadı yani diye şuraya karandı adamı. Yok şolun hiç karındaşları gözde ne Berdi Muhammed'in özü, ne Serdar, ne aktıkları, ne yegerleri hiç kaydı öne çıkıp gep haydi bileyenlerdir. Ne için? Bak. Ne için? Bilmiyor. Ne için haydi bilmeyesin? Ne mi? Bir yerini bir anandırıp bilsin ha bizim etyeninde doğru deyip. Hani? Diğerde ya ölüm oldu. Ömrüne 2 yıllık interview verdi. Üntver. 2010 yıldan beri hükümette işleyen. Vice-premier deydi, minister deydi. O zaman halk maslahatın başlığı, o zaman milli lider o. Milli lider olup ne yıldan beri işleyen. Ömrüne 2 yıllık interview verdi oğlum. Ömründen pul verilen interview'un Türkmenistan'da yazıyorlar. Üntver Muhammed Ağa. Türkmenistan'da yazıyorlar. Amerika'ya gidip hiç saat yok. Şöyle interview alıp montaj edip şöyle de interview verip geldi diyorlar da. Yani zapası o montaj videoları köp. Biliyorum. Al-Arabiye ol. O jurnalistten biliyorum. Ama o ortada veren interview'su gülkünç. O nemede Özbekistan'daki Aydan neymiş o? Rahmatlarla beylik. Özbek prezidenti Aydan da her trend oldu. Gülkünç. İki sözü çatı bilen oku. Bir misal almayalım. Bu birinci klastan başlamalı teyirden. 8. Mart'ta kutlanı ulu ekranın önünü ekrandan okamaydı. Sözüm yok mu? Ondan sonra interes yine kim? Türkmen televizyonunun başlıkları işlep öyle. Şu propagandistler vakit birinin internet uygulamalarına adresi yok. Gözlerine getir. Birinin diyor. Bir gendan inni bir tofar inni bloggerligin şoları olacak oluyor. Şolun edenni aklacak oluyor. Onu özler düşünüyor. Şol cinayet gelmen. İslenlik adam. Gelip halkın önüne çıkıp gepleyecek olsalar. Özleri bizden beter Berdi Muhammed'in düşmanı olar. Men jonaydı. Doğru diyorum. Yine burada da gen görüyenler yine şu yali iki sözü çatı bilmeyen adam. Yine yağ tutup yani ekrandan okuyan adam millidir okuyor. İdiyesi yok. Kahramançılık etmeyen kahraman okuyor. Attan yıkılıp binamız hükmünde çıkıp yine atın nimeli. Birinci yer alan o. 15 milyon doları ay sen geldin prezident. Bir de atçılara görgürler kötülüyor. Alsın ussun şolar. Sen barma da şöyle yani birincilik alma da ussun şolar. Görgürler atlarına pullar vererek östürmek için bir topa kıyınçılıkları var. Yok öyle barıp öyle oturup şoranın pullarını soyup kaydı. Muhammed. Öyle attan yıkılıp. Şu attan yıkılanlar var. 16. mı? 15. yılda da şol. Odan ben şu vaxtlarım çıkışımda neyme dedim. Türkmenin atı Türkmenlerden gayratlı çıktı. Türkmenin atı yıktı beni. Şimdi Türkmen'in o çırdışı karanlığı yıkmalıydım. Hormatly ileşer bizim kanalımızda her reklama men reklamada oyan ardından. Gelin dinleyelim reklamını. Edi vatandaşlar. Qarasızlık yılları içinde yurdumuzda eğert ulu işler durmuşa geçirildi. Qarasız kemişelik bir taraf devletimizin at avrayını, belent derecelere yetiren Türkmen halkının milli lideri, Türkmenistan'ın halk maslahatının başlığı, kahraman arkadağımızın, büyük başlangıçları, belent tutumları bilen ata vatanımız kuvvetli devlete uğurluyor. Раз, два, три, четыре. До скорых встреч на мятых простынях цвета мак. До скорых
догадайся, кого любит, того ждут. Сквозь многие долгих ожиданий мой любимый аромат. Моя вторая кожа, и быть может не сейчас, но когда-нибудь мы сможем оторваться от земли и полететь против течения. Yine şeyle Muhammed ağam. Şimdi biz devam edelim. Ben bir video okuyayım Muhammed ağam. Yani şu Türkmenistan'a geldi olayım. Şu arada bir uzun etsek. Seni bir düşündürsem. Yani. Bir mi? Şu patlama yani İran'a patlama. Bir mi? Cevap sesi yok. Bilemek ne yapıyor? Sesi yok. Karat şu İran'ın patlama Türkmenistan'da olur ya. Yani men fikrimçe şu Türkmenistan'dan yani çeyağında şu raket koyuyorlar İsrail'e karşı. Men fikrimçe. Şöyle gurulayaram. Yani hadi açılamak bunu. Yani başka çalışacak olan bir mi? Yani her yine başına. Men fikrimçe şu Balkan vilayeti Muhammed ağam. Yani granitsa yakın bir ova, şu yerde yani İran'ın raket var. Esen bunun yanılır şu tane. O şeylim kalyan. Biz uruş bizim kaptalımızda. Şu yani. Yeni bir videonu okuyayım Muhammed ağam. Bundan bildiğinden ya bir minut. Bizim esas geroyumuz var. Yani bir minut. Evet. Sesin oyunu bir minut. Şuna bir seyretin. Sesi yok. Sesi yok. Yok sesi. Sesini işitmedin mi? Yok yok. Ha, sesi geliyor ama bir minut dur. Yok sesi yok. Ha, bir minut. Muhammed ağam, hazır geleceğim teriden. Yok. Sen öz sesin bağla. Sen geliyor benimle. Yok ne yok. Berde nemede Ben YouTube'da yok. Türkmenistan'da.
beylekleşdiye men eşben gerek yok ve men bilýän näme diýen. Bolya, men bunu video çıkarayan bolya. Şu Beylekleri Şu yerde nimeni uya, yani ne bir şahiri var. Cemal Saparova. Oyuncu yani boşkaydan bolya. Yürütü video koyuyoruz. Şun trendlerini yani şun nemlerini biz tutarız. Hökman. Sebebi burganı dine nemdim ya. Klon olalım değil mi? Yani küçük spektaklı oluyor. Bunun sketch diyeceğim o. Yani Anglişanlı sketch diye de. Bu sketch adın ya. Bir hökman halka getirmek dağıtları. Şunun için yine o varda bir ayrıtın videolar. Şunun için vakit yitirmeyelim Muhammed abi esas temamda geçelim. Ne motada bir kavaseri yani ağaç güllürüye ifade diye. Şunun idiotluğunu koyuyor. Başka bir nememiz yok. Yani bunu gülmen tehdit bunu. Ya ağlamalı ya gülmeli başkalar yok. Şun bolup görüşüne, bir maskara bolup görüşüne bütün dünyada Türkmen halkının içinde mümkün değil. Yine gelin indi Mar vilayetine gelelim. Mar şehrine yine yani Pristoykulu yıkılıyor. O yerde de bir gedek bulur adamlar hat gelip ikinci gedek yani Jeklerin işgalleri hekimlerin işgalleri gelip duyduruş yaptı. Üçüncü gedek gelip ekskavatörü yık başlattılar. Şimdi Muhammed ağa sen kanun esasında şu zatlar doğru mu? Eğer de doğru olsa şular neye edilmeli? Neye yardayda şular edilmeli ve halka ziyan bolma diýýär bir öz pikirini aýtsan ve bizim halkymyza maslahat bersen. Men birinciden aýtjakdadım başynda Mar halkyny ýatlatjak da. Bilem Niyazov Aşgabatda şu jaýlary ýykyp başladylar da. Jaýlary ýykyp başladylar, ondan şoň istorya materiallaryny Mara alyp gitdiler. Ardan Aşgabatdan alyp gitýärdiler. Şu Marda şu wagtlar bir ýörüýte bazar döredi. Ahalyň göz ýaşy bazary diýip. Ahalyň göz ýaşy bazary diýip. Indi şol istorya materialy bilen urulan prostorykalarym şuň ýykjak bolup görünýär. Indi Marin göz ýaşyny haýsy şäherle alarka. Şu soru, düşünýän. Indi şular da bir ýaga gidip satylar. Şun iýdiyor. Indi geleli şu meselen tutula kanuny mi ýa-da Bende Sovet Soýuzyna öň jaý berellerine jaý hem döwlet berýärdi. Order berýärdi. Her kim maşgala ýagdaýyna seretýär, çagasy bolsa, 2 komnatly çagasy bolmasa äreýäli 1 komnatly kwartiralar berýärdi. Şu Türkmenistan özbaşlyk bolandan beri şol hiç kime raşriyeniye berilmedi praktiski. O zaman her kim şu öz yaşayan yerine şunu bir illedip öz maşgalasının ýagdaýyna göre pristiraýyp edetdiler. Şoňa nemeli häkimlikle yerli häkimlikle zat ruhsat berdiler. Hiç bolmany gözüni ýymdylar, viziat kalypdy dedi. Halk ondan ol öýlenen adam hökmen çagasy bolýar. Indi eýem çağada hiç gelli bolup, aktykly bolup şu öňkü jaýyny ýaşapýar. Şolada ondan birinji etajda ýaşaýarlar gidip hökmen perestroika etdiler. Bir towar daşy ikinji, üçüncü etajdan perestroika edenler bar. Sebäbi onuň mali ýagdaýlary beýledi ki baryp hukumetde alýan aýlyklary ol iýje işini etene odan gidip ýene de jaý almanyň mümkinçilikleri ýok. Alyana şol üçin hem köplen hukumetin içindeki işleyen adamlar öz tanış polisleri bilen prostroykaları edip başladı. Daraja polisiýa işgärlerini. Şol yani nemen makalasında da yazıyor. Birinciden niye Marda mecbur ettiler hukumet işgärlerini, yani polisiýa işgärler, prokurordan şola prostroyka eden bolsa şolara dabrovolny doğrulap yıktırıp başladılar. Ta beýlekler de sesini çıkarmar yani. Şimdi men aýtjak bolýan adam näme? Döwlet öz borjyny grajdanlyň öňüne ýerine ýetiren. Yani raşriyeniye berilmeliler şolara. Bermeýär. Alyk tölänek jaý alyp biler yani. Bir çağalary öýlenenne iş ýerinden jaý alyp biler yani hiç ýyly mümkinçilikleri ýok. Ondan halk barjy adından bir daha etmeli bolýar. Ýöne prinsip şäher häkimligi, şäherin içinde biz pradel bolsa sebäbi injenýerle, projektat, buranın arkitektorle
näýli pajaryn maşyn gelmeli, bir eksterni ýagdaýda näýli bolmaly, şoňa gödegini tutup emmedi adet. Ya şol normala bolmagy mümkin. Çyndan ham bolmagy mümkin. Ýöne şoň çözmek öz usuly var. Birinciden döwlet öz jogapkär bolmaly. Öz kanuny etmeli zadyny etmeli. İkinciden haçanın bir maçtap mı boldy? Özler ruhsat beripdirler. Pul alypdyrlar, razreşeni beripdirler, viziyat kalypdyrlar. Indi birden emdelip hemme halkın jaýlaryny prostoreke ederler ýykjak. O çağala va täze dogan çağ ödem kışın içinde. Qar ýagypdy, -5-6 gradussa birden gelip hemmesini yıkmalı. O mümkün ne? Ol yani cinayet. Öz grajdarlaryň garşyna edilýär. Şunu etjek bolsa näme etmeli? Şol şäherin grajdarlaryny şol ýanak prostoreka bar adamlary ýygnamaly, aýtmaly, düşündirmeli. Şol bilen maslahatlaşmaly. Şu şeýle düzgün bozulypdyr. Şu näetdir çözeyli. Bulara derek bular zor bilen etjek bolýar. Bulan bir sebäbi bar. Hökümet korku sistematynyň esasy zady şu. Halka emişe korkutup saklamaly. Hükümetin bağlığını duýarýanyk etmeli. Kemçiliğini tapıp yani şu başının üstüne duz etmeli. Hükümet şeýtirip halkı korkutup saklajak bolýar. Şu ramkada edilýär. Yoksa şäherin içinde paryadaga sanjak bolsa o düzgün boýunça onu edip bilýär. Onu şol şäher häkimligine wajny bolsa bir budje çıkarsın, prostoreke eden adamlara başka yerden jaý bersin, ýa-da raşreniye bersin, hi bolmasa şolara jaýlar ýa-da kreditni banklar bilen gepleşip bersin, başka yerden jaý alsınlar, her aýda aýlarynyň 30% төлep, hem döwlete gowy, hem olara gowy bolar ýa-da. Ýöne şulan hiç haýsyn döwlet edene. Şol üçin döwletiň etýäni häzirki ýagdaýda doly kanun esasyny eder. Dine halkın karşısına edilýändir. Doğru diýem. Ine menim kabul edýän teň diýenim menim goşatym gelýär, ine hormat ileşer. Mysal üçin siz wizatka berip ýa-da razryşeni alyp prestol kurdyňyz. Onuň bir güni häkim gelýär, pul ýolamalylar. Ay şuraya yıkmaly. Ýa-da pul berýänler açyk saklýar, beýlikleri ýa-da ýykýar, ýa-da kime ştraf goýýar, ýa-da kime administrativni ştraf goýýar. Şeýdip häkimler iş edinýär. Bu näme diýär? Dogrudan hem pristroyka bolana bir göze başa düşmedik käbir kanun tarapyndan gradstроительство bilen razryşeni almadyk. Oňa arxitektura urbanizatsiýa deňgelmeýän, arxitektura kwartalyň, raýonyň, mikroraýonyň arxitekturasyny deňgelmeýän pristroyka käbir общий peyzaj bolýar-da. Umum peyzaj bolýar. Şoň üçin käbir şonu aýyrmaly bolýar. Ine şoň üçin şu birinji naruşenie men pikrimçe, birinji bir kamçylyk şu pristroyka ruhsat berilenine ýa-da adamy gurmak başlanma. Ine şo ýerde ýalňyşlyk gitdi. Näme? Şo ýerde adamlar aýtmaly. Problema ýok, pristroyka gurt bilerdiňiz, ýöne onuň arxitekturasyny, ýagny onuň şeklini, onuň suratyny bizim arxitektura diýilenden saglysawany edin. Kanunlaşdyryň ruhsat berildi, komissiýa bada ýürütdi. Ruhsat berildi, karar çykaryldy, ine gurun. Ýöne şo gurunmuzda da gelip barýarlar. Ine berde de şey diýerler, barýar. Şol boy deňgelýärmi, giňli deňgelýärmi, haýty material ulamy, daşnyň keşpi, içinde näme etsen şonu et. Daşnyň keşpi, общий arxitektura deňgelmeli, garmonizasiýa bolmaly, sinhronizatsiýa bolmaly. Şoň üçin ine şo ýerde bir ýalňyşlyk gitdi başta. Şoňa üntürmediler. Bölümdüler, ziyatkallara oturdular. Indi umumy guruş gidenler, umum urbanizatsiýa olanlar bir ýerde bir pristroyka opşy şekil bolýar. Opşy bir suraty bolýar. Ine şonu aýyrmaly, ona ýajak bolsaňam hemmet aýyrmaly. Onda dawa bolýar. Ol kararam dogry karar. Ýöne birinji ýalňyşlygy edilen soň, indi ikinji ýalňyşlyk şu ýerde sen şu karara geldinmi? Her maşgalany individual izah etme. Näme boldy? Näme şu pristroyka kurdy? Şöyle komiteten okmy. Ýagdaýlar agyrmy? Eger agyr bolsa onu şolun kwartiratyny başga yerden berdi. Ýagny kredit alyp ber, ýa-ni ipoteka mümkinçiligini döretler. Ýa kredit alyp
şu yerde şu tiyatro kvartiyaya geçip sen şu yerde düğüp zaten o nimeştirip ondan bazar bağıtına satıp öz pulun yerine koyaysın. Eydi ben oluyor. Ya da şu yerde bazardan satıp şu pulan şu maşgala berip qalanı tapağından yani alın kredini yap versin oturup yıllar boyu. Problema değil. Yine şu dağıtları çöp bol ya şuraya. İstenip yankı yağdaydaki pristroykanı oturup komisyaya getirip komisya bilen çöp bol ya. Bunu etmenler ne yapacak? Bunu hünermetlik gerek. Bunu yankı adaletlik gerek. Bunu halkın arzını dinlemek gerek. Bunu halk bilen halk kollamalı gerek. Ama bunu kim ettiriyor sana? Yukarıdan gelen görkezler dinle halka karşı. Şunun için sen şunu etçek bolsan Muhammed ağa, hekim olup etçek bolsan sana ettirmeyeler. Men her yardımda Kezzap, Kakacan Taşlıyev. İnşallah biz Türkmenistan'a devlete toparı varsa onu derhal tutup ederiz. Bir neçe mün, 10 minlap adamların üylerini yıkıp, ekskavatörün aynasını yiyip, televizyon kaldığını alıp, zımıt taşına, maskarasını çıkardı halkın. Biz indi şon maskarasını çıkarmalıyız. Gurvalının triyekkeş dostu. Yani şuraya adamlar gitmeliler tarihten. Biz onu şu yankı tutup kadede çekip cevap gelse çağırmalı. Gelecekte şuraya adamlar bulmasın. Bir medal için öyle ne diyerdi? Kakacan Taşıyev yaşının gol kılmeti var. Yaşının kim diyen? Haram maşı. Gol kılme vermedin. Karar çıkartın. Karar çıkaran oldu. Yani suuda çıkardık Avrupa. Karar çıkaran o var. Görkölme verdi. Bulam şu görkölme yankı şunu yarıncak olup görkölmeyle bütün halkın öylüğünü yıkıyor. Cayları yıkıyor. Dokumenti dağıtı cayları yıkıyor. Sana kompensasyon yok. Sana başka yerden cay verilen yok. Yani yık gidiyorlar. Bir kançılık. Dünya şunun için 10 milyonlarca adam eğer suuda gaga çeken olsa Türkmen maçı yani Harandağ'da eyyem Gaga'da oturmalı. Etmedik biz şunu. Yani bilmedik. Hiç kim aytmadı. Şuraya opozisiya arkanda durmadı. Hiç tat bolmadı. Önkü opozisiya ne emetti? Barkovic kayıttı OBS'de. Edin tokları yok. Başlan olayım. Halkların işlemedi. Halktan kaçıp yöredi. Bütün dünya cemiyetine bir opozisiya deyip kaçan halk oturdu deyip karşı oturdu. Her şeyine. Görüyenlerler. Görüşenlerler. Yine şuraya yerde şunun için bunun çözgü değil. Yine yönü koy. Birinci gün saat 16:00 şol kimin prestolokası yıkılan olsa Marı şehrinin yıkılmayanların barmalı erteki gün sen kam gidiyor. Barmalı hekimliğe ve ayıkmalı. Okey, bir yıkmalı. Bir de ya kvartira verin. Teyzecilerden. Kredi mümkünçülük verin. Kredi alacak. Cahillerden prestolokasını satıp yıkıp o yıkıp biz şu kreditleri özümüz yaparız deyip yine bir kov usul. İki taraflayın kov yan usul. Kanunu dengeliyor. Kararım çıkartıp oluyor. Türkmenistan prezidenti halka işleyen mi olsa kararım çıkartıp oluyor. Muhammed ağa yine Serdar Bey Muhammed erteden merman zanı diye men çıkışım neyme koyamam, men çıkışım neyme koyamam. Prezident saylovlarda halkın setlerini oğurlan Kezzap, Kakası tarafından Türkmenistan'ın prezident vazifesini Soğuk tökmününe alan Türkmenistan'ın bir kanun prezidenti Serdar Berdimuhamedov sözsüzden aydıverin. Türkmenistan'ın prezidentinin vazifesine girişmek bilen öz üstüme yüklenen büyük borçları, mukaddes ve ak yürekli, hormat bilen ve yadavsız yerine yetirmeye, Türkmenistan'ın devlet karasıllığını ve bir taraflı hukuk yağdayını korumaya, adamın ve rayetin hukuklarını ve azatlıklarını hormatlamağa hem de korumağa, Türkmenistan'ın konstitusiyasını berca etmeye ve korumağa, ehli gücümü ve okuyumu, Türkmen halkının ağzı birliğini, onun parahat durmuşunu korumak için bahsetmeye, Türkmenistanların hazırki ve gelecekki nesillerin şöhratını hassa bilente götürmekler için ehli mümkünçülükleri peydalanmağa, Türkmen halkına vefalı ve doğrusul hizmet edecektirme davaralı kasam ediyor. Vefalı ve doğrusul hizmet edecektirme kasam ediyor. Hani kasam mı? Hani Maşenik Serdar Berdimuhamedov sizin kasamınız. Yine Marı vilayetinden, Marı şehrine prestolokları yıkıtıyorlar. Çıkarın bir görkölme. Benim görkölme çıkarın bir karar. Şuraya prestolokolu adamların yankı
banklardan mümkünçilikler etmeli, ipoteka alıp yani teyarcayla alayalı mümkünçilikler etmeli, koyuncalarını satıp yani şol ipotekalarını yapsın. Ya da pristolikotunu ayırıp yetmeyen yani komutlarına yürütü ipoteka edip cay vermeli. Hani kararlı? Hani doğrusul ve pahalı? Bu şeyde de Muhammed Ağa. Hormatly illeşer yeni bir reklamany öködeýin. Ine şöyle bizim DVT kanalımız yapıldı. Ine TRT kanal, TRT däli köýne kanalımız var. Şuna abone bolun. 261 abone var. Yani barlak görüldü. Ine şu yankı çıkışımın başında men aýdypdym abone bolun 261 di. Häzirem üýtgänok ýazalyn gaýrat edin. Şunu ýazylsaňyz, şunu yankı abone bolsaňyz biz TikTok'tan çıkışlarımızı yankı transfer ettiler. Bu informasiya köpten yayrar kyn görmän abone bolun şuna. Ine hormatly illeşer. Muhammed Ağa inni 1-nji gün saat 16'ta bizim halkımız baranna haýsy teklip bermeli häkime. Şundan bir çok kanıklar koysak. Ve şu Türkmenistan'ın Murada Türkmenistan'ın kanunları boyunca raşireniye verilmeli. Tabi haçana hükümet tarafından caya alınanlarına şu maşala yardayına tereddüt veriliyor. Inni 32 yıl verdi şuna hiç kimse etyen yok. Bula da ediptirli. Inni bolya olan hem mesajsat değil. Şu at kal barıp aydı bilyen. Biz neçe yıllar şu tarda yaşadık. Hakimliğim du. Şunu etçek olamızda hakimlikleri gördüler. Pullarını aldılar. Şu neçelerini istattı. İnden birden gelip yıkacaktı yani. Bolya. Hemen onunla gelin. Hemen halkı yığınan yığınanın bizim pırlajeniyemiz var. Bir de teyze cay almak için, vurmak için kredi verin. Aylığımızın 30%'ini alıp kalın. Onun köpem de. Aylığı ne için olsa 30%. Dünya normatif şeyler. Eğer şu hatta Kanada'da da eğer sen alayan aylığın 30%'den neme ipoteki yetmeyen olsa sana cay verilmiyor. Şol için 30%'ini alayan 70%'ini sen başka çıktıcılığına sarf ediyor. Sen aç kalıp cay saklayabilmiyor. Şol için 30%'ini alıp kalın 70%'ini biz günümüzü görürüz. Şol için cay almağın mümkünçü yok. Elle girmem. Koydursun ta şu mümkünçünte. Şuna bütçe tafın. Banklara zadaniye verin. Biz alaylı gittik başka yerden alayak cayımızı. Doğru diyor. Dine şopurlajeniye başka işe. Şu da adam neymiş vajnalık verdi. Şu Türkmenistan'ın hem yerine var. Dine ön akıllı değil. Aşkavat'ta. Şimdi mara geldi. Son Bayramalı, son Çerçev hem yerde var. Hem ekspresörük etti. Tebebi 32 yıllar raşriyeniye alıp bilmese halk presörük etmeli oluyor da. Ne bir komünizmin içinde 10 adam olup yaşatırlar. Akıllı çoğulukları bile yaşatırlar. O zaman raşriyeniye meselesi yatırlanmazsa onunla şu atlam ipotek meme bilen verin, cay verin. Halk yaşasın mümkün. Yoksa değil girmeliler. Şunun hem mekşi kollamalı. Tebebi ertişip etmeklik. Hem bizim üstümüze geliyor. Devletimiz kanunçılığa her bir meseleni halk bilen bağlayarak, halk bilen alalaşıp, halka razı edip çözmekliğe biz hükümeti mecbur ediyor. Şu esasıyla. Doğru ediyem. Yine terdim. Hormatly mardakı vatandaşlarımız. Ümit şuna. Sen pristolikanı yıkara. Sen baryan hekimlere. 1-nji gün 16 nolana. Häkime meşdiýe bilen çykyşmady. Olum garaşyp durur. Ya gaçar. Tapawy ýok diýdiň üçin. Şöyle barýaňyz we aýdýaňyz. Men öýümi ýykýarlar. Şu pristroykany men dokumentlaşdyrdymy ýa-da dokumentlaşdyrma oňun tapawy ýok. Ýykýarlar. Men şöyle geldim. Maňa çözüp berin. Ýöne ýykyp gitdiňiz, onda döwlet ýok. Onda şu häkimet bize karşı, şu häkimen bize karşı, onda biz başgaça tilinle görüşmeli. Bizimle guruluşun. Men mülküm bol, men pulumu koydum. Men berde yankı ıkbalım geçti, men çağrım tarihi geçti berde. Sen gelip yöne yıkıp gitmeyen hakkın yok. Kim olsa
prezident bolsaňyz. Şoň üçin gelin de biziň bilen çözülşüm diýip siz hökman şo togra goýmaly. Näçip şo togra goýman, gaçyp ýörseňiz, gelip ýykdyseňiz, wagt men näme deýin, ýene uğla baglap ol türkmençiligi görkezseňiz, ýani hakykatda ele türkmençiligi görkezseňiz, hakyky däl türkmençiligi uturursunuz. Hakyky görkedim. Näme sen kimden ýykar ýaly? Gurdunmu şunu? Ýok. Bir köp berdinmi şunu? Ýok. Fundamentli gazdyňmy? Ýok. Goýdyňmy? Ýok. A näme diýip sen? Habaryňyz barmy özüňiz? 30 ýyllap dura habaryňyz barmy? Ba. Pulanlygyňmy aldyňyz? Häkim maňa şunu ýetirmeliler. Man kwartiýa gurup bermeli ekeniň. Şunu ýetirmeliler ekeniň diýmeli. Ýa-ni dogrymy? Barın guruluşyň aýdyň ardyňyzy. Arkaňyzda kanun ma? Arkaňyzda siziň hak wa adalatlyk wa barın soraň. Şu adalatly gorap bilmeseňiz, siz on soň hiç ýerde hiç zat goralmaýsyňyz. MHM polislary şu zatlara. Indi men MHM polislary bilenýän. Şuraya alyp baryp ekskavator bilen adamyň öňüne ýyk gaýtmak bu türkmençilikde bu gaty binamyçylyk. Gaty wyjdansızlyk. Gaty halkyna garşy hereketler bolýar. Şoň üçin şu meselede halkyň we häkimiň arasynda dawa bar. Şu dawa karar bilen çıkarmaly. Ýagny karar diýip häkimiň kararı däl. Şo häkimlikde velayatda, ýa häkimlikde şäher häkimliginde meclis bar. Şo soraglar meclisde galdyrylmaly. Meclisde şol adamlar çağırmaly, dinlemeli şolary. Meclis karar çıkarmaly. Meclis kararyny oňa häkime bermeli. Häkim soň karar çykaryp bilýär. Şeýle bolmaly. Siz onu eden zok. Siz bir häkim, olam kezzap häkim, pul berken häkim, şoň kararyny kezzap gorap hereket edýär. Menim amaýan polis MHM türkmeniň gözüniň owadyny alyn sizler. Sizler bolmadyk bolsa, sizler dogurmadyk bolsa, şu güne biz gelmezdik. Ne şol? Karanda adalar sizler. Indi besedäň, indi kezzaplar gollap ýykdyňyz halky. Indi besedäň, iksan kezzap gollap, ýallaklap o medallaryny itpişik at medallaryny alyp indi besedäň, öz üstüňizden halky güldürmän besedäň. Bolledäň, utanaňlar. Şu her polis bölümünde, her departamentde meni işleyen polislere yüzlenýän utançsız bihayalar. Halka karşı görüşýän, halka genosit edenler. Bizim edermen oğlanlarımızı yığınap, 3. etaçdan zıngıp, onu häzir odan depede gıynap, zat edip görenler yüzlenýän. Entek biz size yapışarsın tek, inşallah. Görün häzir. Halkı gollan, halk bilen bolun. Halktan çıkan adamlar, sen şu gün onu öldürýän, olam sen bir ya kollegaň ogly, dogany, garnaşy, ýat adam däl. Biz başga planetadan gelmedik. Düşünün şoňa. Halkyň tarapyna geçýän bolsa, geçin häzir wagty geldi. Aýdym Muhammed ağa. Başla. Burada между прочим şu yankı prostroykalarda esasen şolar rolla şu hukumetin içindeki işleyen vilayatın adamı. Başkalara ruhsat berilme ya prokuror ya polisiya işgar ya nalogu inspeksiyan ki ya hakimliğin içindeki işleyenleri şol prostroyka etmekliğin öden bir privilegiye de öde. Şolan jaylarını yıkıvatıylar. Siz gözüne getir. Şolun köpüsü şola. İnni. Ay onun katağır derler Muhammed ağa. Pullar var da bayda. Ha o yok. İnni gözde kula. İnni gözde kula. Eğer şu da adı etçek olsalı diyor, hakimlik nem etmeli. Birinciden hemmesinin adresine hatur atmalı, şoları çağırmalı yığınağa. Hakimliğin zalının yığınağına çağırmalı, şeyle. Biz şunu yana programımızda şunu yıkacak. Siz nem ettik bolya, ne ile etmeli, şola bile maslahatlaşmalı, edilmeli. Yöne bula olan hiç kayıp neden ağa. Bula zor bile ne çok. Şol çinem halk inni hakimlige şol etmeyen işlerini özlerini ettirip hakimlige varmalı. Hakimlige varmam eğer yıkacak olduğunda bizim şartımız şu değil mi? Şonla olay iyide çekiliyor. Gurrunsuz yıkılmıyor şonu. Yani sen Kakıcan Teşliviç akınla etyen. Kakıcan Teşliviç ben kovtanayan işledim. Niyazaf on başlayan ol sohbet filan ay barıp kayış edip doğrudan alıp kalırlar. Men o bilen Kakıcan Teşliviç. Yönü şula da ja yıkacak olsalar şol adamların reaksiyetine teret yerdiler.
Açık bolan yerleri var. Vursan yerleri şolun yarlarına da barana. Şu övüne duracak bolsalar şermendeçilik diye de bulanmi. Etçek adam olsa şon yanına barmayalı. Şon razı etçek bolyan. Şol için ben marı halkına etçek bolyan. Siz eğer erti tak barmasanız sizin cahiliniz yıkılıyor. Prostroykolanız yıkılıyor. Kompensasiyede tölenmeyer. Eğer şu tadı esteli beyleki şehirlerde Türkmenistan'ın hem yerine de oluyor. Şol için bizim hemmemizin interesimiz şu ne mi? Marı halkını kollamalı, marı halkı erti barmalı, şu tadı yankılarda aytmalı. Şu tadı biz şunu yendik, yani Türkmen devletin bir kanunçuluğun önüne geçip halkın bağlığını subut edecek, halka hürmet koymalılığını şolara subut edecek. Şonda da şöyle hiç edip bilmeyeceğini subut edecek. Şol için öğren vaazını erti şu tak parmaklar kaldı. Muhammed ağa, ma gurbanımız anı diye berdim Muhammedov. Siyerden çıkarıp, menem çıkarım. Onun bir can edip yürüye düştü. Onun bir reklamacını koyuyorlar. Ondan devam eder. Türkmen halkının haklarını ve pullarını iyip gören kezzap, halkın içinde en yığrenleyen adam, öz tohumunun arkada Gurbanıgul Berdimuhamedov söz sizden. Aydıyorum. Hormatly adamlar. Men boljak işe diye çeyre yok deyipdirler. Bir bet basılı Duşanoğlu'nun arasından kıyınsak da öfem rayıqtama var. Şoň üçin hiç şeyli alanda etme. Türkmen devleti sen her yerin arkanızda dağ yarı anlattırılır. Eğer olmuş mesela çıkaysa mesela Dışarı İşler Ministrinin vakillerini Ankara'da yani Türkiye'de olsa İlçhana'da Giyici Union'un devamından yüz tutup bilirsin. Kime neyme kömek gerek olsa hem mezarı edersin. Gördüğünüz mü? Mari velayetin halkına yüzlenen. Gördüğünüz mü? Gurbanıgul Berdimuhamedov size haýyş edýär. Barın häkimlige. Hökman kömeg edersip yine aydıp dura. Men diýdim. Böyle mağaza zan edýär. Men şu videomu koyverdim. Men koyverdim. Muhammed ağa, şunu men biz efir yapaýaly, yine yeni bir ýatda diýen hormatly mari vatandaşlarymyz. Birinji gün 16.00'da siz barýaňyz häkimlige. Şo ýerde meclisin deputatlaryna da arz edýäňiz we häkime arz edýäňiz. Häzir pristroykolary yıkmak, qadagan durun. Biz meclisin adamlaryny bilen gürleşjek. Meclise ine geljek ýygyna kaçan, şol ýa velayet meclisin deputatlarynyň ýygyna kaçan, ýa şäherkine kaçan we şöyle baryp biz arzalmy aýtjak. Şolar karar çıkarsan, şolar yıkmalı diýip karar çıkarsa, ondan siz yıkayın. Ondan öň 50 meň diýip durdurýar. Hakyňyz bar, doğal hakyňyz bar. Konstitusiýanyň esasında. 3 barsaňyz. Şoň üçin çekinmeň, gorkmaň, barın. Ine biz size kanun ýollary öwredýär. Ine MHM polis öňüzde dursa aýdyň şoňa. Karandada sen öňü ýykanoklar bizimkinik ýalar. Biz ýanky velayet meclisine gürleşjek. Biz şäher meclisine gürleşjek. Şöyle bizim agzarlarymyz bar. Ýa-ni deputatlarymyz bar. Biz şolary ýüzlenjek. Şolar bizim arkamyzy goramaly. Ine Murat Gurbanov öz efirinde Gurbanıgul Berdimuhamedowyň sözlerini görkezdi. Serdaryň sözlerini görkezdi. Wepaly hyzmat ederni. Siz näçip Gurbanıgul Berdimuhamedowyň, Serdar Berdimuhamedowyň sözlerini ýykýaňyz? Näçip kanun bolýaňyz diýip ýüzleniň şolar. Aýçaklaryň bolsa aýt, Muhammed ağa şoň bilen efir tamamlaýyn. Men Mariýan halky biraz inisiativni, aktiv halk ola hojolukçy, men pikir etýän ola öz bäfidini gorap bilýän halk erti hökmen bararly diýen. İnşallah. İnşallah. Hormatly ýeşler, ine roza tutup berenlere rozaňyz Ramazan aýyny kabul bolsun. Allah islerlerini eşitsin. İnşallah biz hökman ýeňer. Kezzapçylyk türkmenlerde köpe gitmeýänler. De hökman ýeňer. 36 ýyl taryhda hiç zat. Şoň üçin wagt gelýär. Bunun 80-nji ýylyň strategiýasy şunun tersine gidýär, öýlerine gaçy gidýär. Ýa mümkin näl. Dünýä gaty ütgedi. Şoň üçin
bankrodam boldular, siyasatda, sosialda, ekonomikada, teknologiyada, adamçylykda, milletçilikde hemme zatda bu bankrot. Bunun pulları hem yok, hiç adam yok. Rejim gollar yani her vakt pul gerek. Yok. Şoň üçin bular yıkılırlar. Gurban uly gyslanıp meçit kurya. Soňky gelen skorup olmuş, ýanky Şweytsariýadan Gurban uly geldi. Ha, şu arada da men aýdaýyn. Şol skorup olmuş Gurban uly geldi. Maňa haýyş etdiler Türkmenistanyň içiniň grajdanlary ýokary işte işleýän grajdanlar haýyş etdi. Muradaw şunu hökman aýtdy. Ine aýdýan. Dubai bombalandan soň Gurban Berdimuhammedow öz gyzyrlaryny, öz pullaryny, brilliantlaryny Türkmenistana geçirdi. Inni öz yaraman soň ýürüýte Şweytsariýadan, ýagny skorup olmuş Türkmenistana getirip, şoň üstüne şoňu ýükläp, halk bilmediýäli Şweytsariýa geçirýär. Hemme baýlyklaryny Dubai'dan Türkmenistanyň üstüne ine Gurbanlyň şoň kunne sizin pristroykalaryňyz ýykylýan günne edýän işi. Bu öz pullary bilen, bu öz behwidi bilen hiç wagt sizin behwidiniz ya gorak görüp, ya aýdyp, ya çykyş edip, ya da bir ýerine görkezme beren adam däl. Bu aýdýan zady. Egineslerine. Men ýaly kepçek gedin Allah ýokdur diýip hacı bolup ýören adam. Gahrmançylyk etmän, gahrman bolup ýören adam. Attan ýykylyp, birinji ýerine galyp, atçylaryň 15 milyon dollaryny oglan adam. Ine şu ýaly haramzada gynantaram diňe özüm pikir edýär. Häzirem Dubai'dan Türkmenistana getirip pullary skorup olmuş yaramok diýip, doğrudan hem yaranok, ýöne öle ýalar. Şoň üstü bilen pullaryny ine nime çykarýar. Biz oňa hatlar ýazar hemme banklara. Şu oğurluk pullar, şunu alman, şunu al, yani blokiru dedim, Türkmen halkının pulları diýip bir hat ýazar. Gosdepden başlap hemme banklara şoň üçin ine. Murada bit Serdar Gurbanguly Berdimuhammedow Dubai'ň imaratyň kanunlary boýunça ola jinayatkar. Näme üçin jinayatkar? Men häzir düşündireýin biraz şonu. Şun, yani dün habar ýaratdylar 25 tane adamy imaratda tutsak etdiler. Şu wagt türmede ýaty. İran'ın hükümetini gollarlar üçin. Gurbanguly Berdimuhammedow İran'ın hükümetini golladylar şu neçeli. Hem humanitarny kömek uğratdylar Türkmenistanyň yetim çağalarynyň kasabyna. Hem gynançylygyny bildirdiler. Hem täze taýlanan ýöne hiç ýerde ýok adamy otladylar agam diýip. Iýminli şu wagtlar üçin 25 adamy bu beýde şu wagt türme batdylar. Näme üçin? Sebäbi İran Dubai bomba edýärdi. Daşy Izrail'nin köp bu boýun üstüne köp bomba okladı imaratyň üstüne şu wagt İran. Şol üçin biziň ýurdumyz bomba edýärdi oturan adamy gollaýanyz diýip şolara jinayet işini alırdılar. Bu şu jinayet işi Gurbanguly we Serdar'ın karşısına da kaldırıp bolýar. Şu sebäpden bunun korkmagy, bu ýegerlerden korkmagy, pullarynyň köýjegi aňyrda arest goýuljagy bes demälim. Bizem şunu ýazar, şunu gollatdy İran hökümetini. Yani şunu gollamak bilen olan üstüne çolmagyna gollaýar da. Doğru diýen Muhammed ağa, ine biz wara hatlar bilen bu zatlar ýanky kanlaşdyrýar. Şu günlükçe indi efiri tamam edelim ruhut berdi. Doğru, bolýar Murada. Hormatly dinleýär, hemmeňize köp sag bolun. Şuraya efire gatnaşyp kommentariýa ýazyp, nazar joraýyp berekella, türkmençilik berekella we beýlekle berekella kommentariýa ýazyp, öz pikiriňizi ýazyp, hökman ýazmaly. Soňky demin geleninde de atçak bolanda da atu edip atçak bolanda öz pikirini aýdyp ölmeli. Biz bu dünýä gelýär, azat ýaşamaly, azat ölmeli. Biz hiç kime Gurbanguly ýa-da kezzap bar bolmaly. Hormatly dinleýär. Bir gerek ýaşaýat, mert ýaşaýyn, gowy ýaşaýyn. Şoň üçin ine birinji gün saat 16:00 mary ýyly barmaly, öz hakyny nägeliklerini aýtmaly, hakyny talap etmeli. Bizim Ramazan bayramyny, Ramazana hökman barmaly. Şoň üçin indi şu bilen başlap her gece namaza gatnap
yankı meçide gatnap ögünçün tanan birek birengide şu emheme därligini şol sen goňşyňdygyny gürleşiň şoň bilen pikir alyşyň yankı jogara bolan dost bolan gatnaşyp başlaň juma namazam daşdäl yanlışmasam şüketden Eid Fetr cumada Eid Fetr namazı. Fetr ine şoňa biz hükman köşküňine barmaly. Sizden barmaly, bizden barmaly, hemmemiz barmaly. Şoň üçin bu vatandaşlar şu meselen tamamlanyň, bütün dünýä görkeleriniň Türkmeniň kimdigini. Hoşlar bolun, hemmemize Hoş. can. Hoşlar bolun. Sağ olun Muhammed ağa.